Türkmenistanyň mekdeplerine we çağlar baglaryna tomosky din çalyş mewsüminiň oglan edilmegi bilen Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine çağlaryň tomosky din çalyş şertleri barada habar berýär. Eli ýuky maşgalalaryň çağlary din çalyş mewsümine gazanç edip maşgalalaryna goşant goşmagyň aladasyna, käbir maşgalalaryň çağlary tomosda goşmaça sapaklara ýazylyp ýa-da daşary ýurt dillerini öwrenip wagtyny boş geçirmeligiň aladasyna, guruply maşgalalaryň çağlary üçin bolsa tomosky din çalyş mewsümine gökderäniň ýa-da awazanyň çağlar sagaldyş merkezlerine tomosky lagerlerde din çalmak mümkinçiligi bar. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy 3-nji ýylda Türkmenistanyň çağlar sagaldyş merkezlerine tomosky din çalyş mewsüminiň başlananyny habar berdi. Döwlet telewizionyasy çağlary din çalyş merkezlerine alyp barýan avtobus kerwenlerini, lagerleri baryan şadiyan çağları görkezdi. Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyna habarçysy sebitde maddi mümkinçilikleri pes hojalyklaryň çağlarynyň tomosky din çalyş mewsümine çöregi pul tapmak üçin gazanç edip maşgalalaryna ýardym bermäge taýýarlyk görýändigini habar berýär. Çağlar kanikulda boş oturman maşgalasyna ýardym bermek üçin çörek tapmagyň ugruny çykýar. 13 ýaşdan geçen köp çağı öýme-öý aýlanyp, ardan baklaşky, çüýse satyn alyp, soňra olary satyn alyş nokotlaryna satyp gazanç edýärler. Diýip bir türkmen awat ýaşaýjysy Lewap çağlarynyň ençemesiniň adaty tomosky din çalyş mewsümini suratlandyrdy. Kä çağlar alümin çöpläp, onuň 1 kilogramyny 2 manatdan satyn alýarlar we alümin satyn alyş nokotlarynda onuň 1 kilogramyny 7 manatdan satýarlar. Diýip başga bir enat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Käbir yerli ýaşaýjylar tomosky din çalyş mewsümine çağlaryň boş oturmaýanlyklaryny, olaryň zähmet bilen meşgullanýanlyklaryny tas buýsanyp gurrun berýärler. Käbir çağlar ardan çörek satyn almak üçin ýerden dukana nowaty durmaga gidýärler. Olar huzurluklary aýlanyp, bir baklaşkany 20 tengeden satyn alyp, onuň 1 kilogramyny plasmas kabul ediş nokotlarynda 13 manatdan satýarlar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysynyň gurrun döşaýdýar. Meşhur çağlar toporlarynyň şadiyan aýdymlary we şowkunly tanslary, sahna oýunlary çağlar üçin döredicilik sowgady boldy. Paýtagtymyzdan hemde vilayatlardan gelen çağlar bayramçylyk ähengine bedelen awtobuslarda tomosky başdan geçirmelere tarap uğradylar. Köpetdagyň jülgesindäki sagaldyş merkezlerine de çağlary uly şatlyk bilen garşy aldylar. Ýaş nesillerin aýdym sazly dawaraly ýörüşi ähli sagaldyş merkezlerini gurşap aldy diýip Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Köpetdagyň etegindäki çağlar sagaldyş merkezlerindäki şuwelengden habar berýär. Döwlet telewizionyasy Türkmenistanyň çağlaryň bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi, çeper döredicilik bilen meşgullanmaklary, okuyup başarnyklaryny ösdürmekleri üçin ähli şertleriň döredilendigini aýdýar. Lagerlerde sunugat ýoluny ýangy başlayan artistleriň we çağlar çeper höwesçiň toporlarynyň döwlet we halkara derejedäki dürli döredicilik bäsleşikleriniň ýeňjileriniň meşhur estrada aýdymçylarynyň sadanalaryň gatnaşmaklaryna köp sanly bäsleşiklerdir, konsertler, sport çäreleri, sahna oýunlary, edebi çykyşlar gurulýar diýip TDH Gökdereden habar berýär. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy ýurdun günnäwür sebitinde hem tomosky lagerleriň açylanyny, ýöne bu lagerlerde diňe guruply maşgalalaryň çağlarynyň din çalmagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berýär. Köp sanly maşgalanyň öz çağlaryny lagere bermäge ýagdaýy ýok. Üstesine lagerler kabul edilen çağlaryň sany çäkli. Şol sebäpden haýsy çağanyň enatasy guruply ýa-da uly wezipede isleýän bolsa, ýa-da ol maşgalanyň täsin tanışlary bar bolsa, şolar çağlar üçin lagerlere barp bilýär. Lager bölümlerini jaň edip çağamy lagere berjek diýseň, onda bilim müdürligine barp nowaty ýazylyň diýip jogap berýärler. Lewap vilayatynyň bilim müdürliginde bolsa, iýun üçin nowat doldy, iýul aýy üçin nowaty ýazylsaň bolar diýip jogap berýärler. Nowaty ýazylmak üçin şol bilim müdürliginden bir tanys tapyp para bermeli ýa-da täsirli tanysyňa jaň etdirmeli. Umuman aýdylanda, çağany lagere bermek hem problema 10 gün üçin ortaça 800-950 manat aralygynda pul tölemeli. Diýip Lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy tomosky din çalyş mewsümine tölegli okuwlara gatnamak üçin taýýarlyk görýän çağlaryň hem bardygyny habar berýär. Ýöne goşmaça sapag almak istek bildirýän çağlaryň sany az sebäbi goşmaça okuwy pul tapmak enatalar üçin kynnyp bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Tomosky din çalyş mewsümine lagerlerde din çalýan çağlaryň sanynyň azdygyna,
köp sanly hojulukda çağalaryň tomusy gazanç edip maşgalasyna ýardym bermäge mejbur bolýanyna we çağalar üçin tomus mümkinçilikleriniň çäklidigine garamazdan Türkmenistanyň döwlet medeniýeti diýarymyzda gurulýan döwrewap çağalar baglarynyň, mektepleriň, sport we sagaldyş din çalyş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Munyň özi ata watanymyzyň arzularyň hasyl bolýan hemde bagtyar çağalygyň ýurdudygynyň aýdyň subutnamasydyr diýär.